Daşowyň döwleti değişli guruluşyk dukanlarynda çiment tapdyrmaýar. Onuň hususiýetçilerdäki bahasy bolsa, soňky bir hepdede tas 2 hisse gymmatlady diýip Adatlyk radiosynyň bu welaýatdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Şunlar Türkmenistanyň Demiradyk welaýatynda çimentiň 50 kilogramlyk haltasynyň bahasy 80-86 manat aralygynda satylýar. Mundan bir hepde çemesi öň çimentiň bahasy 40-45 manada barabardy. Soňky 5-6 gün bäri Daşowda çimentiň gytçylygy emele geldi. Çiment döwlet dukanlarynda tapdyrmaýar. Hususy içilikdäki dukanlarda da onuň bahasy gün-günden gymmatlaýar. Ýaşaýjylaryň we döwlet edaralaryna işleýän daşowdylaryň ençemesi bu gytçylygyň we gymmatçylygyň sebäplerini ýurtda öndürilen çimentiň türkmen hökümetine ýakyn käbir adamlar tarapyndan daşary ýurtlara şol sanda Özbekistana eksport edilmegi bilen düşündirýär diýip anonim şertde habarlaşan habarçy 16-njy maýda gurrun berdi. Habarçy welaýatda mal iýminiň we künjaranyň hem gytçylygynyň emele gelendigini we olaryň bahasynyň hem barha gymmatlaýandygyny sözüniň üstüne goşdy. Daşowyň bazarlarynda söwdegärler künjaranyň 1 kilogramyny 3 manatdan satýarlar. Mundan ýarym ýyl öň onuň bahasy 2 manatdy. Mal iýminiň 1 kilogramynyň bahasy 1 manat 40 teňe barabar. Döwlet dukanlarynda bularyň bahasy pes. Ýöne olar döwlet dukanlarynda tapdyrmaýar diýip habarçy aýtdy. Adatlyk radiosynyň ahaldan habarlaşan çeşmesi çiment gytçylygynyň bu welaýatda hem dowam edýändigini we yerli häkimetleriň sebite iýerilen çimenti bir kanun beýleki welaýatlara satýandygyny aýtdy. Duşoň halkyna döwlet tarapyndan wagonly gelýän çimenti yerli resmi gijelerine marly telekeçilere satýar. Owanyň halky çimentsiz kösenýär diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren çeşme 15-nji maýda gurrun berdi. Adatlyk radiosunda gurrun edilýän yerli resminiň şahsiýeti barada maglumatyň bardygyna garamazdan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli onu köpçülüge mälim etmekden saklanýar. Türkmenistanda guruluşyk materiallarynyň bahasynyň ýokurlanandygy baradaky habarlar şol ilkinji gedek geçen aýyň ahirinde peýda boldy. Şonu Adatlyk radiosynyň habarçylary narhlaryň ýokurlanmagynyň ilkinji nowbatda çimente değişlidigini we bu önümiň bahasynyň 2 hisse çemesi gymmatlandygyny aýdypdylar. Şunlar Türkmenistanyň Mary welaýatynda çimentiň haltasynyň bahasy 50 manada ýetip, Daşowda 40-55 manat aralygynda satylýar. Mundan öň çimentiň bahasy 15-18 manatdy diýip anonim şertde habarlaşan habarçy gurrun beripdi. Türkmenistanda guruluşyk materiallarynyň bahasynyň ýokurlanmagy ýurtda bir aýdan gowrak wagtlap dowam eden ýagynlaryň bir näçe regionyň infrastrukturasyna diýan ýetirmeginiň ideýanyna gawat geldi. Mart aýynyň 2-nji ýarymyndan bäri Türkmenistanyň Ahal, Balkan, Mary welaýatlarynda we Aşgabat şäherinde ýygyderli ýagan ýagyn jaýlara, ýerdeminlere, gara ýollara we demir ýollara deper ýetiripdi. Şeýle-de ýurtda andaça ýaz faslynyň gelmegi, howanyň maýlap başlamagy bilen mellek ýerlerinde jaý gurmak ýa-da öňden bar jaýlarda rejeleýiş işlerini geçirmek çäreleriniň depgini güýçlenýär. Çiment bu işlerde iň köp ulanylýan guruluşyk önümi hasaplanýar. Häzirki wagt Türkmenistanda 4 sany çiment öndürji kärhana bar. Olar Ahal welaýatynyň Kelete we Baharly etraplarynda, Balkan welaýatynyň Jewel şäherçesinde we Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherinde ýerleşýär. Bu kärhanalaryň her biri ýylda 1 million tonna çenli çiment öndürmäge ukyply. Resmi mediýanyň maglumatlaryna görä Lewapdaky çiment zawody 2018-nji ýylda agdalan kuwata laýyk 1 million tonna çiment öndüripdir we 250 000 tonna çimenti Owensana we Özbekistana eksport edipdir.